Hoş geldiňiz aýdýakly tomaşaçylara birlenji bername münazara intihabaty Türkmeniýe hoş geldiňiz. Göreýliň kimle namzat bolupdyrlar intihabaty o da şu dowra gelipdirler. Ki eger bir moga kuýuňyzda bolsa raý berjek bolsaňyz gowy tanýaýlyň bernamalar zatlaryny eşdeýliň göreýliň näme diýip gelipdir namzat bolupdyrlar. Hop şu görüşiňiz ýanak öňküşe konendilerimiz gelip bir dowra namzat intihabaty bolupdyrlar. Aý dogdy, gün nogdy jenap dogman geçen namzat intihabaty bolupdyrlar. Men etirazymmy? Ajyrdy diýen, günýärdi diýen, jenap dogman geçen diýen, birine de jenap diýmen. Siz beli öňçeli dogman geçen çykarjak bolsaýlar goýupdyňyz. Bağışlaň, jenaby aý dogdy, jenaby gün nogdy, jenaby dogman geçen. Eger teýýar bolsaňyz men başlaýyn soragymy. Bernaman başlamaga öňçe bir sorag soraýyn sizden meger intihabat namzat bolmaňa sowat gerekkem siz näçe keler sowadyňyz waki täýit salahyetli bolup duruňyz. Müzi inç gerek yana sowat çemeňmişim men. Bundan öňçe sowatlar bardy. Ýurdumda onda şu boldy. Goý bir defede bir sowatla geldi. Gözi nämet diýen. Men o bernamalanma metod psikoloji merek men ortağa geldim men. Kän gurruma ýerlap aýdar menem. Bek terim için ýerdinip ägin ýapar ýany. Biz metrik de älik hemmemin. Näme medreki? Bak, men mühendis aýdogdy. Bek men doktor günýärdi. Men professor dogman geçen. Duruň göreýin, mühendisini düşündik, doktoruňy düşündik, dogman geçen sen näme diýen? Professor. Ay doktor men alan medrekim professor diýipmiş ha? Ey dogman geçen profesör bo ýüze aýtdym. Profesör. Ha oşo ay doktor diýen şo professor men medrekim. Siz hä özüňize her näme at goýsaňyz şol ýa-mı kädiýäňizmi? Bak, muji diýen zadymyň hemmetçigi moteber medrekimiz var. Täze şoň üstüne täýit salahyetli bolduk. Näçirek bolýar? Siz düýnä çelin bir kuş kelasa sowadyňyz ýokdy ki. Müzi sowat gerek, pul gerek biratlar. Eger pulum bolsaydy, her näme medrek gerek bolsa men sana taýyp berin. Bir çymy delatçylyk berýän. Doktor mi, mühendis mi, müdür mi, men pereflar mi? Täze bimarxana gejek bolan oýum tanış tapdym. Bir noktadan doktor ot çykardan aňardan daş edersen. Duruň göreýin, siz bir alan medrekiňiz berip işe de girjek bolsaňyz aýtýanda atlaňyz berip Mihan İmran diýen kimsiz? Bek müzi meşwet alat meşwet ýakan İmran näme? Täze ýöne medrekiň bolan aýrýat tertip mi? Tertip berek giýen, hem et giýen fark etmiýär. Aňardan giýen deňem, bir ölen müdür bolup çykýan, doktor bolup çykýan. Näme ýanyň melde git ýan heýlerinde fägaşyn. Hey, meger bizim medrek kalamyzy aýtmaň diýmedim biratlar, siz ne aýtýaňyz ha? Uy, istimad o. Hem de kulere pod hem de bernaman pod. Goýar biz şunjak medrek kallyk. Lam giýji uny okydyk kan ýatarlaýyn. Uky gelmedi kellämedi. Lam çyraň düşse barnydyk. Ders hemen geçdik. Adamda ders sakýatdylar ahyrynda. Ey şunjak imtahan berdik. Ey biýne kuntur baryn berdik. Ahyrynda kän nefer gözlediler bizden imtahan. Ahyrynda şeýle medrekimiz ey ulam kynçylyk bilen allyk biz. Siz ki dogry aýtýaňyz. Hop başlaýlyň owalky soragymyzy aýdogdan başlaýak. Aýdogda sen bername atlaň aýt näme pikir berek şu dowrada geldiň özüň namzat etdiň şunu açykla da ber şu arlaňy iş etjekligiňi aýtdy ber bize. Gysgaça aýtdy ber. Bismillahirrahmanirrahim. Men mühendis aýdogdy. Namaz okuýmaly, arab tutmaly, haja gitmeli, zekat bermeli, bikarçylyk aýyrmaly, baçylyk aýrylmaly, iýmit geýmit zatlar arzanlanmaly, bilmeýän hurak dam tüýür, saman merek kefek buğdayın özüne bağ. Şuna atla doğrulanmalı. Şarım da men gellim durayın. Men gidemek ki geleyin. Aýdogdy bir sorag om sen şu namzat intihabat bolmaň merk ştatlar dogrulap bilýän, eliňden gelýän sen. Meger bularda men doğrulamalım. Men ýöne sanap berdim. Bulary aýdyp berdim. Şoň öňe känzat. Doğrulanmaz, öz doğrulanmaz. Ne olar biljekkämi? Bu atla bir işim ýok. Ey hawada, hop göreýil sawgalan näme? Sen näme täýit salahyet boldun sen sawgan nämetdi? Men mühendis aýdogdy öz we äsli mejme oturşykly. Gaýrat et aýdogdy sen bir olokon sawganmamışdyk. Hop geçeýliň günnogdy sen aýt bir gysgarak öz bername atlaňda näme dik geldiň, näme pikir geldi, öz bernamalaň açykla da ber bize. Bismillahirrahmanirrahim. Büyük Tanrı'nın adı verin. Men doktor günlerde başlayışımı bir olokan şahirden koşkatarak başlayacak. Şahirimi aýtdy. Bir gün intikabat bilir. Bir gün günlerde pehliwan bilir. Eger günlerde raý berseňiz, iki dünýäňiz abad bilir. Günnogdy sözüň dilinde minnetdar boljak şahirin adyny aýdyp berseňiz bir tanış bolar ýanak. Näme diýme ömlet kalym kädiýäňmi? Bunu olokan şahirimiz Goşgyn aýdan adam Yalan Hacı. Yalan Hacı.
Bize yalan hacı diyen şahir eşlemizak. Yo, Yo, bana şahir ben var yalan ya. hacı demek tanıyan, yalan hacı ben tanımıyorum da bottu. Yalan hacı tanıyıqlar da. Hop bolya geçelim bundan. Günnoğlu sen aydı ve bernama atlan näme näme dik gelin. Cevalle millet qawdetdi qulağın. Men doktor Günnördi. Pul, ey, yer, masin, su, nefit, gel, nuşabi, diletler, tabiat, çiçek, yine kaçıncılıklarda alyen. Dur gören Günnoğlu sen bir diyen zatlan cevalları milleti evermeye hüddesinden geliyen mi diyen sen ha? Neme müddetinden gelmeli? Kime vermeli? Mene diyen cevalle milleti bize eray versin. Mesalatları alıp bileyin mi? Hey, Günnoğdu häni üräýe kelýänçeň beýdiýip aýtmady, tersini aýt. Bütün başlar mı? Mesalatları cevalleri verecek bilen. Kimler dedin başka? Milleti verecek bilen. Bunun oldu sıfırdadık uğur çoğurun bilen ağa sıfır kaynatın. Avrayın haklaş rayalayansak o bir nesini verdi bir ray verecek bolyanı ökündürmedi. O cağallardan da kalmayınla bir. Ay ne mi ken yalan alamadın bir yadımda çıktı yalan alamalarını. Hey, Günnoğdu sen bir diýenleň merek o näşe nefer eräý berjegdi ökündürdün ki gaýtan. Gözde her näme özüňe gerek bolsa, özüň aljak bolsaň aýt, ýöne içiňden aýt. Ahyrynda millet berek jywanlar da diýdi, ýawşar. Onun için önkörep falan ne diye dertlem yerine koy. Men doktor Günnördi. Ken pul, ken mertebe ey. Seter yer yurt masin parti. Ken o yaşayış becerecek böyle. Millet bilek civarlara. Hey, havada tomaşaçılar ödüme ve size Allah sabır versin bir gelen zatla verek. Günnoğdu bir däne soru olma sen ödüň nagat ahmal bilýän sana gelipşi diýen kepleň merek sana ray versinler. Onu da fikir edelim mecli. Hiç gayrı diptirme. Oğlana men öt tayfalanma gözün yiyip bana ray veriyeli her neme sindi. Hem de men bir ulak Türkmenlerin şahiri hem eksmin tanıyıqla. Ondan başka inki qaviyeri men öz yaşıllan birisi yaşıllardan çelimde olsa yaşıllar silap hem eksmin bana ray verir. Baýdyşyňyz bereksiz hemme zadyň pikirini goýup duraňyz. Asyryndan siz hemme zady teýýarlap goýup duraňyz. Han inde bolsa dogman geçeniň nowasy göreli dogman geçen sen nirden pikirini ýetdi namzat intihabaty bolar ýani. Bernamaň näme bize gysgadyk aýtdy ber. Müziği sana edip terbiyet öğretilmedi mi? Hide bir pir pısura diýeli dogman geçen böyle kiçik adam tutmaly mı? Pir pısur dogman geçen. Bolya pir pısur menne pir pısur diýjek bolýan. Bolya profesör dogman geçen aýtdy ber nirden pikirine geldi sen gelip namzat intihabaty bolar ýani. Gysgadyk etdi aýtdy ber. Gaýgy? Ha o gaýgy müzi. Ýöne men sen ýanykly gaýgyny biler dip tamamym ýok. Sen ýanykly gaýgy nämedigini ne bilýär? Menden sorus. Men jowalla we milletiň arynda ýaşapýan. Giýje ony ýatyp bilmeýän, uky kelleme gelmeýär. Giýjilerine aýalym nereden turup duňýan. Men aýalyma gaýgy gelýän ýüregime diýen. Şu bahaçylyk watly berek. Ahir bir gün turdum aýal bolmaýar diýdim. Sygyrlar dakýan men barýan namzat intihabat bolmaga bir goýjy pul çykaran ýanyk diýdim. Jowalla berek milletten çelimde. Dogman geçen o nädir netije ýetdiň ki sen namzat şura bolma berek şey pul çykaryp bolýanny. Müzeni millet berek jywanlaryna aýtdy. Millet berek jywanlara pul çykarjak bolýarmyn. Enki gys goýal namzada şura bolmady. Iş etmek gereken, etmek gereken bir kepleýän bir zatlar diýişdirýän bolar. Namzat bolýan pul çykarmaga durýanda. Täze men 1 milyon tümen yaranan köfelçek bolýan. Bundan başga näme gereken keýfet? Ýaşarlar da millet de keýfetler. Bir soru profesör dogman geçen owala sen yarany köpeltme sen elinde bolmaýar. Hem de başarsaň da on ýernaky baçylyk bolýanlar da sen gaýgatýan bir kertof 5000 tümeni alyp durmaly bolsak ýa könek zat hemme bahalaya kim? Müzi o zatlar berek ýyly berek işimi ýok kim bilen. Biz niýetimiz goňy hoşlama milletiň jywanlaryň 1 milyon tümen jüwlerine girsin. O ýylyny bahaçylyk bolýar, bu zatlar biz gaýgatmana ki. Has bolsa bir kide kertop üstüne goýup ýaplar. Keýfede bir raýmy alar, ýaşarsa. Ýa millet berek jywanlardan çygymda. Hey hawa tomaşaçylar bu görüşiňiz ýanak hemmetçiniň gaýgysy bernamalar pul çykarma ýanakdy bu kandidatlaryň. Bak müzi jywanly berek millet de diýdi aýtdy, ahyryny ýapşyrdy. Hey hawa şu pul çykarma jowalla berek milletli hemmeňizi bilýäňiz öňiz şunjak ýanakda. Dur müzi bernaman tökütmek hemel şu armaýda indi men aýtmadym ha. Profesör dogman geçen sen şu arıň da bam meger aýtmaga.
Away deneme. Millet qoşetten kulağın jowalla. Siz ray verelim vere kiksen yaşayışı öwede olmaya. Bundan hayalyňyz rahat bolsun. Ýöne sizin ray vermeňiz gerek. Biziň yaşaýyşymyz qoşet öwede bolýar. Bir ray veren. Dogman geçen sen sadagatyňa meni öldürdi. Tomoşaçylar ümiki bernama açylýan hoş Allah ýarňyz bolsun.